وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وكافرlar öz azalarına hitap edip aydarlar, näme diýip biziň aleyhimize şahit bolduňuz diýip. Şonda azalar aydarlar, bizi hemme zatny kepletýän Allah kepletdi. O şol bir Allah'dır, sizi desap ýokdan bar edip halk edip dünýäge getiren. O şoň tarafyna sizi ruju etdirler. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وsiz mahfi etmediňiz teleke işlerini edeňizde size goluňyz we gözüňiz şahit bolmagyndan gorkup we azalaryňyzyň şahit bolmagyndan gorkup. Walakin siz güman etdiňiz Allah tebarak we taala siziň amallaryňyzyň köpsini bilmezdi. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. وبذات siziň öz perwerdigaryňyza eden gümanlaryňyzdyr. Şol güman sizlerini helak etdi. Pes siz ziyankarlardan bolup aýlandyňyz. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. Pes indi şolar sabr etseler de dowzak şolaryň jaýydyr. Ve eger afwa gözeş talap etseler de olaryny afwa gözeşt edilmez. Ve isteýän zatlaryny olara berilmez. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُم مَّا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِم مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ. Ve biz şolar üçün şeytandan bolan yoldaşlaryny mukadder etdik. Pes şolaryň şeytandan bolan yoldaşlary şolar üçün dünýäň işlerini awadan kökezdi we ahiret işlerini bihude kökezdi. O şolar üçün azap kelimesi sabit boldy. Şolardan odol eden milletleriň jumlasinden bolup jinlardan we insanlardan tahqiq şolar nihayetde ziyankar cemaat boldular. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وكافرlar aytdylar, bu Qur'ana kulak asmaň we bihude we batil sözlerini aýdyň. Şayet siz galip bolardyňyz. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. Pes tahqiq biz kafirlara nihayetde güýçli azaby dağıtdyrarys. O şolaryň eden yaman işleriniň jazasyny bereriz. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. Bu zat Hudaýyň düşmanlarynyň jazasydyr. Şolar üçün dowlukdan hemişelik jaýlar bardyr. Şolar biziň ayetlerimizi inkar etmekleri sebäpli. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس
نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. وكافرlar dowdaha girenlerini aydarlar, Perverdigara, bizi gumrah eden jinlarını we insanlarını kökel, şolaryny ayagymyzyň aşagyna saleyli. Ta nihayet har we zelil bolanlaryň